Oh. Salowmaleýkim am. Waleýkim essalam. Oğlum otyrdyň aý ýoluň orta arasynda. Eý, Ne? bundan a gün bolmaz o. Men-ä özüm söwda gurjak nesip bolsa. Seniň bilen näme? Söwda aljak. Kommerskiý gassa. Menem süýrärin o. Şey, sen o benim öýde ýatyryn aý işte zatyndan bäri. Arkaýyn bol, o senem süýrärin o özüm. Ana şu ana. Bärik gel. Gele bäri gö. Nirden? Ha? Ýok, gel lan çuzoý gelipdir. Badyrow aga. Badyr näme täzelik aga? Aý göreňokmy ho? Wah, dükany täjir market açaýypsyň aga. Adyna da täjir diýip goýdum. Aý nesip bolsa özümizem ulanyp täjir bolmaly-da. Eý sen meň töweregimde bol. Nesip bolsa dükanymy ulansam senem iş aljakdyryn o. Sözüň ýatda saklagyn ha. Arkaýyn bol, süýrärin diýip söz berdim dämi? Süýrärin men. Men töweregimde bol. Ýadyňda bolsun. Boldy, boldy. Поздравляю, ребята, с открытием. Спасибо. Спасибо, Sergeýewna. Aham. Daş edipsiň, ýene birini açaýypsyň ha. Ikinji magazin dost. Sen meň ýanymda bol dost. Magazin ulansam mara, giňeltsem nesip bolsa senem iş aljakdyryn o dost. Ýanyňdan Sen meň töweregimden aýrylma. Senem süýrärin, arkaýyn bol. Boldy, boldy, sag bol. Oho, skolko let, skolko zin, babyň aý. Nesip etsin agam. Begenýän gutly bolsun. Marketler 4 bolandyr, habaryň bardyr ha. Üçdämi? Aptaboýdakam bar ha bilýän. Aptaboýda açdyňmy? Hey, nesip bolsa bar. Men. Uly market planyna bar. Gaty ululay. Şonam açsam, senem iş aljakdyryn o. Sen meň töweregimde boluber. Süýrärin arkaýyn bol seni. Süýre da Nesip boldy balam. Oňa Ay babyň ol sen o. Marketi gördüň däm ululygyny. Nesip etsin agam. Diňe bu däl. Begenýändir. Ha? Lebapdanam bir nokat açandyr no. Leba welaýat. Hawa, Sen mara, men töweregimde bol diýýän. Indi market açsam, senem iş aljak. Sen men töweregimde bol. E, aljak bolsaň alaý da o işi o. Näme o dünýä gidip market açan iş aljakmy? Bir alaý bir zat edip işi alsaň bolýa, işsiz ýatyryn bilýän ha. Dost sen ne garyşgar edip alaýyn maý şu tak. Dost bolup, nesip bolsa Mardan täjir market ýene bir nokadyny açýar. Şonda sen bara şo tak başlyk edip goýjak o. Sen meň ýöne töweregimde bol başga ýere gidäýme. Alaý dostum bolsun şagal ýer diýe. Ana şo boldy.